Allah tebarek we taala yzynda adamzada ýüzlenip makamyny belli edipdir. Biziň nägadar makamymyz bar şu ýeriň ýüzünde. Huwellezî Allah ol zati ki ja'alakum halaife fil ard siziň ýeriň sizi ýeriň ýüzünde halyfa aýlandyrdy. Femen kefere fe aleyhi kufruhu her kim kufr etse kafirçilik etse oň zereri özüne boljak. Ve la ýezidul kafirine kufruhum inde rabbihim illa makta kafirleň kafirçilik etmekligi Küfr etmekligi, olar barada hem Allah Tagalaň ýanynda fakat Allah Tagalaň gaharyny artdyrjak. Ve la ýezidul kafirine kufruhum illa hasara. Kafirleň küfri fakat zyýandyr olara. Hudaý Tagala zerer etjek bolup durlar musulman dogan. Onsoň şuda bir şübhä jogap. Şübhe näme? Şu wagt ýeriň ýüzünde nagadar garyp bar. Nagadar ýetim bar, tapman ýerem bar. Hordan hor adam bar. Hudaý Erhamur Rahimin bolýan bolsa, mähriban bolýan bolsa, näme diýip şular horlaýar diýýärler, bilýäňmi? Kelle çatan akşyňa. Sen öz makamyňdan habaryň ýok. Sen öz menziletinden habaryň ýok, sen şikep aýtýarsyň. Şuň mysaly indi şu forum boldy, sen patyşa bolsaň, haýsy birini özüň patyşa hesap et-de. Sen näme etýäň, bir ussanyň adamlaryna hemme imkanaty berýäň. Hemme imkanaty berýärsiň. Içinde-de porum-porum adam bar. Hemmesine wezipe buýurýarsyň. Aýtýarsyň, on ýyla çenli gözleşip durun, görjek şany nähili edara etýärsiňiz diýip. Garyp-da bar, ýetim-de bar, ýesir-de bar, baý-da bar, hemmesi-de bar. Hudaý şo patyşa şolary muhlet beripdir-de on ýyl. Şeýdem, öz etjek bolsa görmändigmi, öz etjek bolsa görüpdi. Emma şolara muhlet beripdir. Biz-de şu forum Şu wagt şu ýeriň ýüzünde syrahatan hadysy kitaplarda gelýär. Eger baýla öz bermeli zekadyny berse, ýeriň ýüzünde garyp tapyljak ýa diýýär. O Hudaý ki beripdir bermeli zady. Mohlet-de beripdir. Kim etýär, kim etmeýär. Kim toba etýär, kim toba etmeýär. Kim Hudaý üçin etýär, uruşýar. Kim haky nahak nahak etmesin üçin uruşýar. Hudaý seni gözläp dur daşyny şeýle dälmi? Ýogsam ol özi etjek bolsa ine görmän durmaň näme? Arada dagy Fedaý Mejazyda bir däne oglanjyk Ol ýaňky ýekenim litrip nuşabalary owlakan ganyna dolduryp göterip barýar-da. Oňňul hetden biri aşagyna ýazypdyr, Hudaý hudaýlygyna mähriban bolýan bolsa, şuny görmändigim, aý, samsyk, baba, Hudaý şuny görüp dur, seni baýaganda görüp dur. Hudaý ta seni baýaga beripdir, şuň dadyna ýetişýäňmi, ýetişeňakmy? Hudaý şony görüp dur. Hudaý ta şunda üçin möhlet beripdir-da bize, şeýdämi? Şuny düşünene, Huwellezî ja'alekum halaife fil ard. Allah Taala bizi ýeriň ýüzünde halyfa aýlandyrypdyr, baba. Biz ýeriň ýüzüniň halyfasy. Wezipäňi bitirýäňmi ýa bitirmeýäňmi? Hemsaýaň aç otyrka, Hudaý indi dep edende gürpüldep oklanman başarmandygyň o näme? Ola şuny göz diýýär, sen wezipäňi bitirýäňmi ýa bitirmeýäňmi? Öýlenmän ýerine oglan bar, sen şoň elinden tutup-da barýaň şony ser-saman berýäňmi ýa bermeýäňmi? Garry-gawunly adam bar, seni baýagy şoň elinden tutýaňmy ýa tutmaýaň? Allah şuny gözläp dur. Özi etjek bolsa ine görmändigmiň näme, şeýdämi? Gosam şoför musulman doňuz zatlary hiç form düşünmedi. Inşallah şu taýdan inşallah aladamyz şu bolsun. Şol ýaňy gürrüň arasynda aýtdym ha, diýanatymyz gorymadan çürim näme etmek gerek? Doga etmeli. Allah'a ýalbarmaly. Şo uzak wagt abi. Bir günde, iki günde, bir ýylda näçe ýyl ýaşasak ýaşamaly. Allah'a ýalbaryp gezmeli. Ýa bize istigamet ber, dogrulyk ber. Ýa men dogry gezeýin, soňum iman edewer diýip, şol doga etsin ýalakda hudaýlykla adamlar bilen oturyşyp duruň. Öz obaň arasynda, il arasynda dostlugyň hem fikir, hem akyda, hemmesi bir bolmar ahym oň. Her kimiň öz bir ugurdaş adamlary bolýar. Şol bilen oturyşyp, turuşyp da ahym öz imanymyzy näme etmek gerek? Gorymaklyk gerek inşallah. Näce inşallah. Allah hemjemizi kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.